Akbazarlamada azık önümlerinin bolçuluğunun döredülmeginde Lewap vilayetinin telekeçilerim uly ýeçenlik görkezip, Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň her bir günü zähmet üstünlüğüne besleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy, Türkmenabat şäherindäki şöhlat önümleri hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri et we et önümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdünşidi ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günü maliyetiniň bir tonudan gowragy gaýtadan ýeşenip, et we şöhlat önümleriniň 25 goly görnüşi taýýarlanylýar. Ulardan ýarym kakadilen görnüşde köýtennak, çülü, hazar, awçy ýaly şöhlat önümlerini, gaýnatylan görnüşdäki arkaç, altynaçar, altyn kenar, arfa şöhlat önümlerini, gaýnatylyp kakadilen änew, altyn şapak, günlugur, haklama şöhlat önümlerini we beýlekleri görkezmek bolar. Önümçiliň bökdünşide ýola goýulmagyna hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyna ýededilýän ýere şahly mallardan alınýan mal eti esasy çyğmal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleyen döwrewap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enjamlary oturdulyp öňürilýän önümlen hil derejesine aýratyn üns berilýär. Golaýda hususy önümçilikde börek önümleriniň dürli görnüşini taýýarlamaklygyň ýola goýulynyň bellerliklidir. Hususy kärhananyň agzy bir eşgärleri ýurdumyzda keçi we orta telekeçiliň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly üns ýyzygderli gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler.